Salam, men adım Keyik. Möwsümlöýün ýiti respirator kesellerinden goranmak üçin arassaçylyk tertip düzgünlerini berjaÿ etmeli. Käbir adamlar aýsenen tek ýaş, bu ýagdaý sen üçin howp bolýarlar. Emma men muň näme dogry pikirdigini, hemem özüň goramagyň zerurdygyny bilýän. Şoň üçin men köp adamly ýerlere barmazlyga, hemem ýapyk binalara girmezlige çalyşýan. Baraýan halatymda men hökmany suratda adamlardan azyndan 1 metr daşda durmaga çalyşýan. Men agyz burun örtüklerini ulanmak babatda öz ýurdumda hereket edýän maslahatlara erýän. Nirede bolsamam, üsgüremde ýa-da asgyramda mikroplaň ýaýramagynyň öňüni almak üçin hökmany suratda el ýalygyny ulanýan. Egerde özümi yaramaz duýsam, ejem lukman çagyrýança öýde galýan. Ýöne bizdiň özümiz barada pikir edip bilmez. Dost ýarlarym, esasanam golaýmyzda ýaşaýan adamlar barada alad etmelidir. Jemgyýetiň saglygyny goramakda her adamyň öz orny bar. Biziň hemmemiz arassaçylyk kadalaryny berjaÿ etsek, şonu saglygymyzy gorap biler.